Togsan üçlenji jellete Tefsiri Kurandan we onunjy jellete Sure-i Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki dersimizdiň hakynda arada bir aýdylmaly gürrüň galdy. Allah teberek we taala bütin ýeriň ýüzündäki kafyrlaň hakynda aýtdy. Kafyrlar-da gowy iş etýär-a. Bimarsam bejerýär. Ular haýyr-ihsanlar etýärler. Olaryň içinde wyždanly-wyždanly adamlar bar. Ýöne şol etýän amallarynyň Allah Taalanyň ýanynda kabul bolmaklygyna näme şert? Iman şert. Imany bolmany gawy eden işi o dünýede ona oňa nejat boljak däl ýani. Elbetde azabynyň azalmaklygyna sebäp boljak eden gawulyklary nejata sebäp boljak däl ýani. Ondan şo-da Allah tebarek we taala näme diýýär? Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular. Ýani kafir bolup dünýeden gidipdirler. Gürrüň şonuň üstüne. Kafir bolup gidýär, musulman bolýar. Oň gürrüňde. Ýa musulman ýaşap ýa toram kafir gitýär. Şol adamyň gürrüňi. Şol Pygamber Hudaýam hadysynda adamlar dört forum diýipdir. Bir, bir, bir taksymynda Pygamber Hudaýam bütün adamlar dört forum diýýär. Imanly dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär. Ýani musulmanyň çagasy dünýä gelýär-de. Musulman çagasy dünýä gelýär, musulman çagasy dünýeden gitýär. Imanly dünýä gelýär, imanly da dünýeden gitýär. Ýa Allahyň keremi musulman dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär. O bir näme? Kafir dünýä gelýär, Kafir dünýeden gitýär. Kafirlaryň arasynda dünýä gelipdir. Şu torda kafir dünýeden gitýär. Üçünji näme? Kafir dünýä gelýär. Sonra musulman bolýar, musulman dünýeden gitýär. Dördünjisi näme? Hatarlysy maňa saňa. Musulman dünýä gelýär, emma kafir dünýeden gitýär diýär. Inki ýamany şu. Çünki Imany gorymak gerek. Sen şo şeýindäki donuň gorymasaň, dollyk etmeýär saňa. Maşyn-da şeýle, motor-da şeýle. Her bir zadyň bir goragy bar. Şo goragyny gorymasaň, iman-da jaýynda galmaýar. Nika-da şu wagt şeýle. Mal-gara-da şeýle. Her bir zada bir gorymaklyk gerek. Onam ştada Allah tebarek we taala näme diýipdi? Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular, ýagny kafir dünýeden gitdiler. Lan tugni anhum hergiz biniyaz etmeýär, ýagny def etmeýär, gaýtarmaýar anhum şolardan nämeleri? Emwaluhum mallary. Nagat maly barmyşdyk. Harç edipdir, hasanat edipdir, gawluklar edipdir. Ve la awladuhum oglan uşaklary. Yzyndan oglan uşak musulman bolupdyr diýdi. Namaz okyp zat okyp gelip ýet. Çünki öz imansyz dünýä gidip dünýeden gidipdir. Bular peýda bermeýär minallahi şeý Allah'tan azabyndan. We ulaikum waqudun nar şolar cehennemiň oduny boljak diýipdir. Hudaý hakykatyn. Onuň äsli gaýgy näme bolmaly bilýäňmi? Imanly gitmek bolmaly. Äsli gaýgy ýani imanly gitmek bolmaly. Allah ihsan edipdir. Bizi musulman dünýä getiripdir. Musulmanyň çagasy Mesjide azan, mesjit, jumga, jamaat hemme zat belli. Bir Allah Taala fazlyny salypdyr. Zalika fazlullah, Allah fazly bi. O zaman kafir dünýä gelýän çagalar näme? Olar Hudaý Taala zulm eden zady ýok. Allah Taala olary adlyna salypdyr. Olary gözläp tapmaly edipdirler. Maňa saňa, me saňa diýipdirler. Indi şu me saňaň gadryny bilmeseň, ertir kyýamat güni Barjak jähennemdäki jaýymyz kafir ýehudilerden etek bolýar. Muşrik butperestlerden etek bolýar. Ýehudilerden etek bolýar, mesihlerden etek bolýar. Näme diýip şon biz kabul etdik diýipdiris. Biz la ilaha illallahu Muhammed Resulullah diýipdiris. Indi şoňa durmadygymyz derekli, eger imansyz gidasak, Alahym o tada biziň jaýymyz näme bolýar? Kafirlerden nan tereke bolýar. Onuň üçin aýdan sahabalaň ulakan gaýgydaşymyşdyk ke mabada biz imansyz gidamaýdy. Ulakan gaýgylaşymyşdyk. Şol Pygamber Hudaý sen ol murabbi şo da, muallim şo, muallim fark etýär, muallimiň düşünjesi fark etýär. Bir hadysda gelýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir ki, "Le yunajjiya ahadun minkum." Siziň hiç biriňiziň amaly on nejat bermer diýipdir. Indi men namazym, men arazam, men zikrim, men sakgalym, men selläm, ýene bir zadym, o falanym. Hiç bir gaýsynyň amalyň nejat bermer. Sahabalar ýa Resulallah, hiç bir diýip aýtdyň. Indi özi de bar Pygamber Hudaýsaň. Hiç bir ýerde sen de mi şeýlemi onda ýa Resulallah, sen de şeýlemi? Onda hawa men de şeýle diýipdi. Illa ay yetagammedeni Allah bi rahmetihi. Meger Allah meni rahmetine salmasa, meni meni pygamber da ýani Soňum haýyr bolmaýar diýip aýtdy. Soň Kuranda açyk pygamberimize Allah Teala hitap etýär. Ve lawla an thabbetnake Muhammed Mustafa eger biz seni sabyt gadam aýlandyrmasak Ve lawla an thabbetnake Muhammed Mustafa eger sen biz biz seni sabyt gadam aýlandyrmasak näme bolarsyň diýär. Sen şu kafirlerden ýaňa meýil edersiň diýär Hudaý Teala. Pygamber Hudaý Teala şeý diýipdir-de. Welewlâ en sebbetnâke, Eý Muhammed bolsa, biz sen gaýym saklamasak, saňa towfyk berip durmasak, sen de bana hem kafirlerden ýaňa meýil edersiň, onsoň saňa do beraber azap bereris diýýär Hudaý Taala. Onsoň şu taýdan ýürekdäki ulakan bir gaýgyň birisi ki, şu bolmaly, soňumyz näme-ka, näme bolarka, şu wagt näme bolarka, şu Allahdan razymyka, ýa narzamyka belli däl. Onuň üçin Pygamber Hudaýsaň olar şol şägirdi da şol ezbes kişi gürrüňleri eşidipdirler, şony şola gaty gaýgy edipdirler ýaly. O da mütadan ýer sorag başlada, köp kafirler ýagşylyk etýärler, haýyr-hesrat etýärler, sen şol görýän Gazzaň hakynda şolaryň etýän tezahüratyny hyýabalar dökülişip musulmana tarap çykyp kafirleň etýän gyk-çyklary musulmanlaryňkydan kän ýaly. Nagat harjy-harjak da bolsaň iberip bilendirler. Emma peýdasy ýok diýýär Hudaý Taala. Nähili peýdasy ýok? Şon iman ýok diýýär. Huda perestide Hudaý Taala ybadat etmeklikde özüňe basaňda gawy düşünýäň şony. Özüňe basaňda gawy düşünýäň. Hamana sen şu wagt nagat bar aý ganymat bolsa bolar beýdip bermelidir diýip berer eken-de, emma özüne basaňda ýok bolmaýar bu diýýär. Ganymat bolsa bolar diýen näme? Dutara-da barmaly, gyjaga-da barmaly, arak içeniň toýuna-da barmaly, ýene bir zadyna-da barmaly. Gatym-garym zindigisi. Hop, bir aýak takla sen indi, sen özüň kabul etýäňmi ki, seň dost diýip ýöreniň sen bilen-de gezsin, seň duşmanyň bilen-de gezsin. Bolmaýar diýýär. Näme Hudaý sen hakynda boldy diýip dursuň onda? He? Özüňe gerek galsa bolmaýar, he? Seň dost diýip tutunanyň, sen aýallygynyň boýdaş diýip tutunanyň, he? Seň duşmanyň bilen gezip ýör. Sen ýam saňa ýamanlyk atýan adam bilen gezip ýör. Sen şony asyl dost tutmaýaň. Muň nirä bakyp duran belli dälmi diýýän. Hudaý Tagalaň da hakynda şeýle. Indi şol imanyň da hakynda şeýle. Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleyh şoňa bir mysal urupdyr. Näme diýip Hudaý Tagala iman bolmadyk ýerde amal kabul etmeýär. Özüňe basaňda kabully bolýar. Onda diýýär, iki däne aýaly mysal urýar bela nisbet. Biriniň aýaly bar. Oňam şol aýal iýer, içer, miner, düşer, hemme diýenini edip gezip adamsynyň. Aslyn bar, ahyň agzyň gözläp oturan zenany. Hiç bir gürrüň ýok ýaly. Ýöne şu zenanyň bilanysbet bir etýän işi bar. Adamsynyň dostuny gözleýär. O bilen habarlaşýar. O bilen SMS bazy ýetýär. O bilen bir aragatnaşyk bar. Bilen güni gaýratly adam şoň hemme eden ýagşylygy ýere dökýär dämi? Şol jydap bolmaýan zat. Şol ynsanyň gaýratmen, gaýratly adamyň hiç bir kabul etmeýän zady. Hemmeden ýagşylyk bir ýerik, bu ýamanlykda bir ýerik bolmaýar diýip dur. Emma o bir zenana bar, jeň demeň häli şuny. Adam hytmatyny etse etýär, jogap de beraýýar, ýene bir zat edaýýar. Emma ýüregi şu adamsy bilen, ýürek şu bilen, hyýanaty ýok. Yzyndan bar ikiligi ýok. Emma o zenana saklanylýar. Hyýanat eden saklanylmaýar. Äýni şu suratynda Iman-da şeýle diýýär. Ýagny iman Allah Tagalaň hakynda eger bolmasa, şu zenanaň hyýanaty ýalak diýýär. Eden ýagşylyklaň hiç haýsy göze görünmeýär diýýär. Onuň üçin taýda iman beter möhüm zat. O da iman ne yaparım? Kamil iman. Onuň üçin Hudaý Tagalaň özünden dilemeli. Ýa Rabbi Allah men saňa aýtýan imanyň getiresim gelýär. Allahumma inni ýa Rabbi Allah men eseluke senden dileýän imanan sadika, hakyky bir sadyk iman, çyndan saňa ynanýan iman dileýän. We ýagynan halisa, halys ýagyn dileýän diýip, iman Allah Tagalaň özünden dilemeli, ahlagy özünden dilemeli, şojaat, batyrçylygy özünden dilemeli. Näme dileseň şondan dilemeli. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Aleme esbapda dost ony getir, muny getir, bu zatlaryň aýby ýok, bir-birine kömek alandan. Emma alemi gaýypdan fakat-fakat Allah Tagalaga sygynmaly. Onşa beter bir muhim mesele ýani. Onuň birinden Allah tebarek we taala bu tada näme diýdi? Kedebi ali Firaun. Bulaň ahlaklary Firaunilere meňzeş diýdi. Kafirlaryň ahlaklary näforum haky bilip kabul eden akda diýdi. Wellezine min qablihim awal geçen kafirler de şoforum müşrik. Haky düşünmän duranak diýýär Hudaý Taala. Bilip durup etýärler diýýär. We jahadu we stayqanatum anfusuhum. Ýürekden şuň haklygyny bilip durlar, tekepbür derekli, at derekli, makam derekli kabul eden hakda diýýär. Onam näme? Nokta ştadyrsyn aýtjak bolýan, fe akadahumullahu bi zunubihim. Om Allah Taala şolar günäleri derekli tutdy diýýär. Ýani näme? Hudaý Taala zulum edemak diýýär da. Allah Taala özünden nefyi zulm etdi. Ýa şular şeýtdiler, men olara zulum edemak, eden etmişlerine görä tutdum diýýär. Indi başlaryna bela gelipdir. Şu dünýede-de nägadar belalar gelýär şo Ferownynyň başyna olara bitbüre iberilipdir. Çekirtge iberilipdir. Şo suratynda gurbaka iberilipdir. Şo suratynda tozan, tufan iberilipdir. Şo suratynda gan, näme içjek bolsa gan bolýar diýe. Şony iberdi. In hemme şol Hudaý tutýar näme derekli? Şol azaby, ýani bolup bersin dogry däl derekli. Tutýar ki dolansyn. Bilýärmi? Tutýar ki dolansyn, tutýar ki düşünsin. Onuň şu taýda bir nokta bar, nowada. Hop, we Allah Taala fe akadahumullahu bi zunubihim. Kafirleri bolup berşine görä tutdy diýýär. Hop, imanly adamlar da tutýar da bolýan gazam bolup durşuny. Nagadar gynçylyky. Daşyndan gözäňde howp etýän, jydar ýalakdy. Biz jydap başarmaýarys oňa. Olaňky näme onda? Kafirligiň de başyna bela gelýär. Musulmanlaryň da başyna bela gelýär. Oň şu başymyza gelýän belalar, kynçylyklar, narahatylar, perişanylar şu noktadan çykyp goýaňda, şular belamy ýa imtihanmy? Belalygy men bolup berşimden bolýar. Imtihanly Hudaý seni imtihan etjek diýipdir-de. Hudaý Taala muny imtihan bar. Ýöne imtihan bilen belaň bir parhy bar. Öz ýaşaýşyňda billa gişejikden gişejik ta ulakandan ulakan belalar bar. Gişejikden gişejik kynçylyk, ulakandan ulakan kynçylyklar, yrsuwaçylyklar bar. Şu ortada şu başa gelen zat Belamy, men bolup berşimdenmi, ýa imtihanmy, Hudaý Taala meni synag etip durmy, şuny nädije bilmeli. Alamat şu bolsa dykgat et, başymyza gelen zat imtihan bolsa, sen sabryň bolýar, ýüregiň giň bolýar, sabyt gadam durýaň, taýmaýaň. Alyp barýan mesjidine hemme kynçylyk bilen hem barýaň, ýoga gitýäň. Imtihanlygyň alamaty. Wada gazlany, Bolýar bolup durşlaryny. Naz kynçylyk şolaň hakynda belamy ýok. Görünip duran zat imtihan şol dulla-da. Emma bela bolsa, bela bolsa şu başa gelen zat perişan etýär, serasim etýär, başa gaýlaýaň. Alyp, alyň talaň bolýar ýaşaýşyň. Küllen towfik alynýar adamdan başyňa bolan zat bela bolsa. Mysal dursam gowrak düşüneris. Ýaňy aý on gün bolandyr, bir zenana internetiň üstünden fezaý mejazydan habarlaşdy. On men ýazýardy o zenany men tanýarmyş, men ony kimdigini bilmedim. Welaýat özde, farslardan. Men gadymda senden sorag jogap etýärdim diýdi. Oňa görsem özi alymy ahun heleýmişdik. Adamsy da ahunmyşdyk. Men näme meň muşkilim bar. Men diýdim, bir muşkile giretdim, men näme etjegimi bilemok. Näme boldy men diýdim. Onda men adamym ahun, özüm de ahun, halka da ders berip gezipýän. Hop. Oglan uşagym da bar. Başga biri bilen men diýdi, şu internetden tanyş bolup, şo bilen şu boldy söhbet açyp, zat edip, Şo bilen men irtibat açygly, näme etjegimi bilemok, terk etjek-de bolýan, bolanak, men şuňa mubtela bolugly, men näme edeýin diýýär-de. Düşündirip bilýärmi? Bu bilimsizlik diýýär, alym, aleme, oglan-uşakly, 40-45 ýaşly zenana başga bir erkege meýil edip, höwes edip. Özi bolup ýörşüne narat, men şu bela nirden başyma geldi? Şu maňa imtihanmyka, nämeka? Hom men biraz aýt ýagdaýlaň, ýagdaýlaň näme? Indi şuny bilmeli sada, şu başa gelen zat belamy ýa imtihanmy? Imtihan bolsa bu durmaly-la. Belalygy nirden belli? Küllen towfik alnypdyr. Hata barýa, ýalňyş barýa, perişan bolupdy, narahat bolupdy. Näme etjegini bilenok. Onda da perwendesini agtarmak bolduk, ýaz diýende. Men zenanlar bilen men başardan kepleşemak dogrusy. Şo zenanaň sesinde Allah tarapyn owadanlyk goýupdyr. Hom şo owadanlygy erkek adama ulakan bir fitne şo. Agzyma işle seni, ýüregiň gyşartjak bolup duran zat o. Şu wagt aňyrdan, sen özi sadaja gürrüň-da, şu wagt saňa bir zenana deň ursun, sen bir kepleşip durun şu wagt. Oňam sen gapdalyndasyň, gapdalynda on adam otyr, sen kepleşip otyň. Şu oturan adamlar sen heleý bilen kepleşýäň, erkek bilen kepleşýäň, sen kepleşini bilýärler şolar. Eşidýäň? Şu belli bolýar, şu hot hot. Sen şu kepleşiň tonasyndan hemme zat fark etýär şu. Şu aňyrda şu alew diýende saňa okuny urýar şeýtan bilýäň? Onşa taýdasyny alada etmeli ki zenanalar bilen namährem heleýler bilen ruda-ru kepleşmeliler bollugyndan, mümkin bollugyndan. Şol 22-nji paraň baş jagarynda Allah tebarek we taala näme diýýär? Ýa nisa'an-nabi, eý pygamberiň zenanalary. Ol pygamberiň heleýleri aýdylypdyr-da. Indi biz öz hesabymyzy çekmeli. Pygamberiň heleýleri 100% jenneti. Sahabalar-da 100% jenneti. Indi şu ortada heleý bilen erkegiň bir kepleşmeli wagty bolýar. Gapyň agzyndan adam gelýär, iPhone-dan jogap berme bolýar. Adamsy telefony ýanynda edýär, suwa içmäne giripdir. Haýsy bir ýagdaý? Heleý erkege jogap berme bolýar. Amma Allah Teala ştary iki tarap cenneti bolup duran taraplara näme diýýär? Ýa nisa'an-nabi eý pygamberiň zenanalary, lestunne ka ahadin minen nisa siz başga heleýle ýalak däl. Siz Allah kyýamata imanyňyz bar. Fela tahza'na bil qawl. Erkekler bilen kepleşeňizde mulaýym kepleşmäň diýýär. Erkegiň zenanyň sesinde mulaýymlyk bar özi. Müňde bir zenanyň sesi ýok bolmasa, zenanyň sesinde owadanlyk bar. O awadan kepleşse heleý hem bilen näme bolar diýýär? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz ol erkegi ki ýüreginde meriçilik bar, o temäkin bolar diýýär. Meýil eder şoňa garşy diýýär, bilýäňmi? O Hudaý Tagalaň aýdyp duran zatsy. Heleý bilen kepleşseň, ýüregiň haraplaýan zat. Ýüregiň haraplaýan zat. O şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Hop ýaňky bolsa men muşkil nirde, hop men aýtdy diýdi, aýtdy diýdi, aýtdy diýdi. Om bir agyz näme diýdi, men Hudaýyň gawy bendesi diýdi. Men o munyň aslan bolmaýar diýdim. Men bir adam şu wagt Hudaý bilen pygamber diýip, özüni gawy bilse, men Hudaýyň gawy bendesi diýse, diýe şol çyndan hata barýan adam. Şol sahabalar Men munafyk bolamaýyn diýip gorkýarlarmyş şolar. Dogry imanyň alamaty şeý. Dogry iman howf we reja diýilýär-de. Bir tarapdan gorkyň bar, bir tarapdan umydyň bar. Dogry iman şeýle bolmaly özi. Bu da tüdäki bu men, men Hudaýyň gawy bendesi küllen umyt ha. Gorkusy ýok ýani. Men munyň beter ýalňyş diýdim. Hop başga näme bar? Hop men oňa gürrüňler berdim, onda hawa şeýle şeýle, men şeýden nädersiň diýdim. O da şu gürrüň ştada şu başa gelýän belana Biziň zilligin perişany ýok diýe, narahaty ýok diýe başa gaýlaýar. Şoň aňyrsynda günä bar. Günä sebäp bolýar, Hudaý ta bizden towfik alýar. Biz çukraklaýarlar, başymyza kynçylyk düşýär. Imtihan bolsa näme? Imtihan bolsa sabyt gadamdan göze, görüň şuň üstüne göze, musulmanlaryň da başyna kynçylyk gelýär. Kafiriň de başyna kynçylyk gelýär. Emma şu musulmanyň başyna, kafiriň başyna gelen zat azap, oňa gürrüň ýok. Emma şu musulmanyň başyna gelen zat şi belamy ýa imtihanmy? Şony biljek bolýar. Ýani özüň gürrüň öz üstüňe da, özüň kim biljek bol. Halkyň hakyny elçek. Halkyň maşyn dört malla gatan imtihan diýdi goýda git. Halkyň hakynda gyzap etjek bolup durmaly. Öz hakynda şu gürrüň men meňa maňa täçit nesip etmeýär. Men şu form ýaňky bu zada mubtela bolýan. Irtibata name şu mubtela bolýan. Bu başy günäkärçilige mubtela bolýan. Öwe gelenden soňra mubtela bolýan. Şoň belalygy nirden hop Perwerden atar ne form näce hop men diýdim oňa. We de diýdim günä sebäp bolýar adam başyna bela gelmekligi. Bir bir ekeler şol bir ýazgysyny diýdi. Şu imtihan men şundan akyl çykyp bilmedim. Men saňa imtihan näme diýdim men. Şun imtihan bolsa adam sabyt gadam durýar. Taýmaýarsyň. Imtihan bolýan adam Hudaý Tagalaň dosty. Allah Tagalaň welisi. Hudaý Tagalaň ýoly şol öz ihsan edip şoňa bir towfik beripdir da. Imtihan şoňa edilýär. Ol ýazmaýar imtihan bilen. Hiç wagtda imtihan bilen Hudaý Hudaý diýip bilen adam. Hiç wagtda ýazmaýar adam. Imtihan derekli. Etýän günäň derekli ýazýarsyň. Jeňge Ohotda Pygamber Hudaýyň diýen etmän sahabalar näme kynçylyk düşýär. Nagadar meýdanyň köne çykyp gitýärler. Gaçyp gitýärler ýagny. On sure Al Imranyň ine 155-nji aýatyna geler. Innellezine tewellaw minkum bişek olar ikisilerden ýüz öwürdi, ýagny gaçyp gitdi diýip aýtdygy. Ýewmel tekal jem'an iki jematyň bir-birine garşy duran wagtynda siz siziň araňyzdan gaçyp gidenler bar. Näme gaçyp gitdi? Innemestezellehumuş şeýtanu bi ba'di ma kesebu. Bary eden günäler derekli şeýtan şolaryň aýagyny taýdyrdy diýe. Näme derek taýdy diýe? Eden günäler derekli diýe, görýäňmi? Innemestezellehumuş şeýtan bi ba'di ma kesebu. Bary eden günäler derekli şeýtan şony azdyrýar. Ýani günäň bolanlygy derekli sen hakdan maraky seni sawýarlar, towfik alýarlar. Hop, men diýdim başa, men oňa diýdim, şu günä sebäp bolýar adamdan sa başa gelmek günä. Bir eden işiň ýokdur-ä? Ýok, eden işim ýok. Men onda diýdim oňa, oňa muňa at dakan nädirsiň-ä diýdim. Muňda bolup ýörşüni. Şeýle bir zada adam mubtala boljakmy? Zenan oglan uşakly bolup, başga birine ýürek berip ýörşüni, ýene bir zat edip ýörşüni, o men aýtdym şony diýdim. Men aýdammasam gürrüň ştaýy diýdim. Pygamber Hudaý sam, galyber Hezreti Aliň kowly bolar, ýa pygamber ki haýdym bilemek, men aýýara ahahu, haýsy bir adam başga bir adam aýyplasa, muňda bolup ýörşüni. Ölmeke başyna geler diýdi. We tekepbur şo. Özüne tekepbur edip, men o men o muňda bolup ýörşüni, muňda bolup ýörşüni, öz bolup ýörşüni aňsyz zat ýalak bilip, Hudaýdan fazyllygyny ýadyndan çykaryp, oňa muňa at dakyp başlaýar. Şoň yzyndan selbi towfik bar. Oňa men şeýtdim diýdi. Şeýdip oňa näme men toba etdim diýdim men. Ikiden doga öwretdim. Hasbunallahu we ni'mel wekil öwretdim. Rabbi a'udhu bike min hamazati şeyatin we a'udhu bike rabbi yahdurun. Allahumma inni ec'aluke fi nuhurihim we a'udhu bike min şerri dogany öwretdim. Sen dedim her weswese boljak bolýan. Şol adamyň muhabbeti ýüregine giripdir ha. Näme etjegini bilen agyl, özi narahat. Sen şol tekebbür edipdirsiň, istigfar et. Şo weswese ýene gelýär, ýene şu dogany oky. Ýene şu dogany oky, näçe gün içinde nejat tap şo külden. Gürrüň, ýene etjek bolýanym şu sada. Ki bela, başda kynçylyk, narahaty, perişany, başagaýlyk kafirlere keba ola ýüzde-ýüz bela. Emma imanly adamlaryň-da başyna kynçylyklar gelýär, ölüm, ýitim, zyndan, 1001 kynçylyk. Şuň aňyrsy eger imtihan bolsa, adamda sabyt gadam durýar, taýmaýar, ýolundan azmaýar, ýüregini Hudaýdan giň etýär oň. Şony Hudaý diýip ýa-da. Emma biziň şu ämalymyz derekli Hudaý Taala biziň başymyza kynçylyk oklanda, şol meň günäm derekli şo zatdy dörjelikdep tapmaly, istigfar etmeli ta dogrulandym. Täçjik nesip etmeýär, aňyrda gürrüň bar. Şimdi bilýän, bäş wagt namaz jemata baryp bilmeýän gürrüň bar. Haýsy bir ämal bolsun? Bu bir ýerde urdasam. Sakgally adamlardan algaly. Meger sakgal näme musulmançylykmy falan. Ha, sakgal oňa näme sen näme kamil musulman bolýaň? Men hem oňa diýdim, bu-da diýdim. Sakgally bolmak musulmançylyk däl diýdim. Ýöne musulmançylykda sakgally bar diýdim ýöne. Sakgally bolmak Ýahudi de sakgal goýup biýär, Mesihi de sakgal goýup biýär. Hemme sakgal goýup bilen eken. Sakgally bolmak musulman bolmaklyk däl. Emma kamil musulman bolmaklykda sakgal goýmak da bar. Sen pygambaryňa meňzemeli. Sen pygambaryňa meňzemeli. 118-nji aýat sureye ýaňky Nisany barda oky. Iblisiň aýdan kebi bar. Wa la amurannahum diýer iblis. Allah Taalanyň öňünde. Wa la amurannahum men seň bendeleriňe emr ederin, dessur bererin, waswas ederin. Näme mesele? Fele yugayyirunna halkallah. Seni Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetsin diýerin diýer. Şo tefsirine gelýär, sakgalyňy aýyrmakdyr. Allah sen ýaradanyny üýtgetýärsiň-de. Heleýde ýok sakgal. Heleýiň şu başy ak towuklar orta gelen bilen sakgal kän çykýar şulardan. Ohm nätip ýaň muny aýyrsaň diýdi erkek adamy. Nätip ýaň erkek adam ýaly kop diýýär-de. Murtuňy aýyrda sen erkek adammy? O sakgal bilen murt kimiňki? Erkek adamyňky-da. O taňa set taňa set ýerden bir däne doganyma Hojanýaz diýýär ýolmalardan. Saryk ýolmalardan. O zaman oglanlarynyň birine. Özi goýun çopan. Oglanlaryň birine nesihat beren ogul ulalyp dursuň indi, zenan ogluň şokly bolduň. Sakgal goý diýen ha oňa. Aý däde, nädip gelip ýaňy falan, heniz irdir. Ogul lagal murt goý, erkege meňze diýipdir o-da. Lagal murt goý, erkege meňze. Ne manasy bar? Ýedi öde şu günäli elbetde atly bolupdyr, indi hiç kim parhyna diýýär-de. Gaýtam, nädip gelip ýaňy sakgal atdak diýýär, bilýäňmi? Beýlesi beýle bolar. Her patyşaň gürrüňi. Öň bir patyşaň burnuna äpet düşüpdir diýe, muny her näme ýerde dogrulananak. Oňa ahyry bu burnuny kesmeli bolýar diýipdir. Ýogsam aňryk siňýär, digi kelläň kesilýär diýipdir. Şeýlemi hawa? Onuň burnuny şeýle kesýärler, melhem ýapýarlar, palan günden açmaly, iki hepdeden soň açýarlar. Bu näme? Burunsyz adam näme zada meňzejekmi näme? Pişige-de gorugyny keseňde zada meňzänok. Burunsyz adam zada meňzejek. Onuň wezirler zatda pyňk-da pyňk, pyňk-da pyňk. O näme, maňa bolýarmy diýipdir. Siziňkini kesmeli diýipdir otam bular. Bulaňkyny kesipdir, deňlik bolsun diýipdirler. Om bir wezirler weziralar milletiň ýanyna barypdyr, millet indi bulara gülýär diýe. Om milletiňkini kesmeli diýipdirler otam. Om şo milletde erkek adamlaryň zenany hemmesiniň burny ýok diýýär. Om aýda ýylda aňyrdan biri gelipdir, şol oba, gadym zamanyň dessanyna Ohm adamlar hemme murt, burny ýok diýýär. Ohm bir bu näme? Olam gülüp içi gyrylyp ýatyr diýýär. Bu çomalyp duran näme diýip diýýär. Küllen burnuň nämeleri ýatdan çykypdyr diýýär. Musulman da şonuň üçin şeýle-de. Sakgalyň nämeleri ýadyndan çykypdyr. Nädip gezip ýaň muny? Sen nädip gezip ýaň? Sen utanmaly. Ki artyk sogan ýalak bolup erkege meňze lagal, erkege meňze näme manasy bar şoň? Äzmez türkmene ýuwaşja aýdypdyrlar bilýäňmi? Hyjalat çekmeliler sen. Erkek adam bolsa heleý mende şol bolmaly. Baraýly gürrüňe. Aýtjak bolýanym ştada şy ki biziň başymyza şu zatly gelýä şu aňyrda ämallamyzy biz barlap görmeli. Ýani öze ýeriň ýüzüni şu wagt nagadar günäkän şu bendeleriň içinde şy ýagyn etmeli ki aga Hudaý Taala men bilen mamlasy men ýekeje şu ýeriň ýüzünde men ýaşaýan ýaly şoňa. Haut men ýa men maýalak şoňa. Şu şonuň üçin Allah Taala biziň her gaýdymyz bilen şije taalluky bar. Bu ýa giden şoň ýekeje bendesi, o da ýekeje Hudaýyň. O müň nefer bar, aý müň neferiň içinde men görjek bolup durm ýok aga. Şu müň neferiň içinde müňsi bilen de aýny sen ýalak ýekeje bendesi bar ýalak. Galan 999 ýok ýalak. Bendesine habardar şo. Ýüregiňden, niýetiňden, kasdyňdan şije şoňa dogry durmaly ýani. Olam şuny ýaly göze, şu zatda bizi dogrulaýar olam, hä, nesip bolman, towfyk jamaat ýok. Metjide baryp bilemak, palan edip bilemak, perwendäni biz agtarmaly. Näme etdim, näme boldy? Keşşi muşkul orta geldi. Şony agtarsaň dogrulanýar. Hudaý Taala, o istigfar edip başla sen. Ha, şu istigfar edip başla, hem inşallah dogrulanýar. Baraýly dersimiziň yzyna. Qul lillezine keferu setuglabuna we tuhşaruna ila cehennem we bi'sel mihad. Indi o kafirlere gürrüň geçdi. Firavunlara da gürrüň geçdi. Indi Allah tebarek we taala pygamberimize diýe şu kafirlere aýtsyn, şu zamanda kafirler ta kyýamat çenli tefsir etdiler da. O kafirlere sen aýt diýýär. Näme aýtmaly? Kul aýt şu kafirlere, Kul lillezine keferu aýt şolardan ýaňa ki kafir bolanlar setuglabun. Bu kun ol edermenliklerine ýene bir zatlaryna uçýanyna bir zadyna daýanmasyn. Şu zamana görä aýtýan-da. Setuglabun inälekem maglup ediler, ýani basylar ýani. Aýak aşakda galarlar. We tuhşaruna ila jehennem jehennemden ýaňa olar görden goparlarlar. We bi'sel mihad ne gadar teleke jaý diýe. Ýani Allah Taala sen gorkuzyp du mal mülküňe daýanmaň eý kafirler o dünýäň azaba jaýynda Şu dünýede siziň başyňyza näme aýdy Hudaý Taala? Azap bar diýip dur. Sebebi nuzul näme bolupdyr? Ortada gürlälle tapylypdyr ha. Gürlälle her zamanda bar. Pygamber Hudaý salam Jengi Bedirden aňyrdan gelende bir rowaýatda gelýär Nebi Aleyhisselamyň özi Ýahudileň ýanyna bardy diýýär. Inäle kem gözde Jengi Bedir biz azajyk adamdyk. Hudaý Taala bize piruzi berdi, men şoň hak pygamberligime şu-da delil, gel siz iman getiriň diýýär olara, ýahudilere. Üç täne uly hon galalary bar bulanda. Hawa. Benu Kaýnaka, Benu Nazir, ýene-de bir taýfa bar. Ha, Benu Kureýza. Üç täne uly hon ýahudyň taýfalary bar. Palança-da galalary bar hawa. Amma olar diýipdirler, ýa Muhammet. üstün çykanyňa daýanyp berme diýipdir. Olara goşman bilen hakda diýipdir. Sen biziň edermenligimizden habaryň ýok, palandan habaryň ýok. Bize garşy çykyp başlamarsyň, olara beýdip sen türkmen dili bilen aýtjaklaryňy çişip berme diýen ýalak gürrüňi aýdypdyrlar diýýär. O bir rowaýatda gelýär, ýok, şol ýehudileriň özi oturyp gürrüň edipdirler. Gardaş we-de azajyk jemaat bolup, kän jematy piruz boldular. Bizimmiş hak pygambar şu. Geçin iman getireýli, dünýämiz abat bolsun, ahyretimiz abat bolsun. Gapdaldan ýo, näme bar, biziň öz pygamberimiz bar diýipdirler, kitabymyz bar, şerigatymyz bar. Şuny aljak bolan näme, biziň jemaatymyzdan habaryň ýokmy sen? Şu bir edermen, gaýratly, jihat falan urşy biz bilýäs. Ola zat bilmeýänler ony şeýtdi. El çekin mundan diýip, şola galyp gelýärler şu zada. Oşa suratynda şolar näme etýärler? Iman getirmeýärler ýagny. Amma Allah Taala şolara tehdit edip aýtdyr. Kul aýt şu kafirlere, Kul lillezine keferu ey Muhammed Mustafa aýt kafirlere nämeni? Setughlabun. Nälekem maglup bolarsyňyz, basylarsyňyz diýe. We tuhşaruna ila cehennem. Cehennemden ýaňasyz görden goparlarsyňyz diýe. We bi'sel mihad. Nagat teleke jaý diýe. Tuhşarun ýagny görden gopmaklyk da. Barjak jaýyň nere jähennem boljak diýipdir. Olam şu suratynda emma ola kabul etmepdirler ýöne. Şu atan şolaryň hiç haýsy ýok bilýän. Soň hemmesini götürip goýberýärler. Hem dünýesini nabud etdiler, hem ahyretini nabud etdiler. Barylyk yz haýata. Kad kana lekum ayetun fi fi'ateyn iltaqata fi'atun fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithleyhim ra'yal ayn Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi men yasha inne fi zalika la'ibratan li ulil absar Terjimesini aýdyp bereýin. Kad kâne lekum biduni şek siz üçin bir nyşana bar. Kad kâne lekum gatdan siz üçin bir bar. Näme bar? Aýetun nyşana bar. Nämede? Fi fi'eteýnil taqata. Iki jamatyň garşy durmaklygynda iki jamat. Bir jamat näme etýär? Tuqatilu fi'etun bir jamat. Tuqatilu fi sebilillah. Olar Allah'ın ýolunda uruşýarlar diýýär. O bir näme? Ve ukra kafiratun. O bir zaman kafir. Olar şeytanın ýolunda uruşýarlar. Nähili ýagdaý mislik meýdan jeňde ýarawnahum misleyhim ra'ýal aýn iki jemaatda bir-birini do beraber görýärler diýe. Iki esse görýärler diýe-de. Kafirler musulmanlaryň sany az, iki esse görýärler. Musulmanlar da kafirleriň jemaatyny iki esse görýärler diýe. Näme sebäpli aýdyp bereýin. Wallahu yuayyidu bi nasrihi men ýeşa Allah Taala medet etýär öz kömegi bilen halanyny. Inne fi zalike bi şek şunda la ibretun pend ba li ulil absar akylly adamlardan üçin. Gürrüň jeňge Bedriň gürrüňi. Allah Taala şu tada hat medet etýär. Musulmanlar 300 bir zat nefer. Iki däne at. Külli 300 bir iki däne at bar. Birine pygamberimiz münüpdir. Onam 70 däne düýe. Galkan ma galkan siper. Küllem bolasa 6. Başdan ýak 8 däne gylyç bar diýe. Biter ada 300 nefer 70 düýe, ene 6 däne galkan. Oşa dogrusynda 8 däne gylyç diýe. Emma kafirler 1000 nefer. Nefere bir gylyç. 700 däne düýe. Osam şo suratynda 100 däne at. Şu purun bar ýok zatlar bilen gelipdirler. Şu azajyk jamaty Allah tebarek we taala üstün çykarýar şu kafirlere biter geň zatda. Ýani özi 8 däne gylyç, 1000 däne gylyçyň arasynda näme barasy bar? Oly 700 däne düýe. Bu näçe boldy? 70. Ola 1000 nefer. Buly 300 bir zat nefer. Şejere san az, Allah teberek we taala şunda nyşany bar size diýýär. Näme nyşany bar? Hudaý etjek bolsa öňüne geçjek ýok. Azajyk jemaatda Hudaý taala köp jemaata firuz etýär. Külli şu dünýäň ýüzünde Kuranyň Allah taala berýän mysallarynyň içinde şu hak bilen batyl urşupdyr-a. Şu hak zeif. O batyl diýseň güýçli. Allah taala medet etýär şu azajyk jemaaty. We kem min fiatin qalila, çemesi azajyk jemaat, hawa, fiatun ketire köp jemaaty üstün çykýar diýär Allah taala. Näme Allah taala mededi bar, nusreti bar diýär bilýän. Oň ýaşaýşynda şu Allah taala mededini hem rahatçyk bolmaly. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Hop Allah tebarek we teala İbrahim Aleyhisselam'a näme diýýär? Kale inni ja'iluke linnasi imama diýýär. Ya, ya İbrahim biz seni tamam adamlara peygamber etjek diýýär da. Şu İbrahim Aleyhisselam şu bütün hemme din diýip beren adamlaryň arasynda makbul yani. Hemmesi biziňki diýýär şoňa. Ýehudi de şeýle, Mesihi de şeýle. Amma İbrahim Aleyhisselam haýyrka oglan uşakdan oglan uşagyna hala we min zurriyeti ya Rabbi Allah men oglan uşagymdan da şeýle bir makama ýetir diýe. Indi İbrahim peygamber oglan uşagy da andy. Ata gawy, ene gawy. Allah Taala ýany ene ata melak däl. Saňa bir dereje bermeklige. Ene ataň gawy bolmaklygy sen gawy bolmaklygyna sebäp ki, emma ene ataň gawulygyny Gawulygyny saklamasaň, ene-ataň gawy bolsa-da, Nuh pygambaryň ogly ýalak malahym kafir geçýärsiň. Meger Nuh pygambaryň heleýi kafir geçmedimi? Meger Lut pygambaryň heleýi kafir geçmedimi? Özüňde gawulyk bolmandan soňram, ýoldaşyň gawulyk bolanda peýdasy ýok ýa. Zehnim bir ýek gitdi. Näme diýjek bolup durdum? Ýadyma salyp beriň. Hawa, başa. Ha berekella, İbrahim Aleyhisselam gürrüňi. Gale we min zurriýeti, ýa Rabbi, meň oglan-uşagymdan-da şu bir diýanat ugurda pişwa bolsun, başlyk bolsun, pygamberçilik onlara nesip etsin. Allah Taala näme diýýär? Gale la ýenalu ahdiz-zalimin, eý, eý İbrahim, zalymlardan ýaňa meniň ähdim diýýär, ýetmeýär diýýär-de. Ýani pişwa etjek bolsam, pygamber etjek bolsam, pygamberiň amyýanyna tefsir etýän-de, pygamberiň alyp barýan ýoly bilen boljak bolsak şu gün La ýenalu ahdiz zalimin. Allah Taala ýa zalym bolmadan çykmaly. Zalym bolsaň bolmaýar. Arada bir ahun hüjre hajak falan etjek başga bir ýurduň adamy türkmen däl. Hüjre hajak kopýan falan etýän, beripýän, şeýdipýän, on dehet dehet gurşuny gördüm. Şiri açapdyr, lap şark şurk ýok dedi, iki bir suwa dökdi. İçimde sana hüjre hök etmeýän nesip etsin diýdim men. Bolman galdy şu. Baba sen suw dökmedi, sen zalym bolduň sen dedi. Israf haram da näme sen? Fark etmeýär. Her bir zatda. Zenanaňa sen zulum edip bilen adam bolsaň, öýde sen başlyk bolmaýaň. Oglan bolsaň da dogry bolmaýar. Zenana bolup adam dogry hyzmat etmeýän ýerem bolsa, oglan bolsaň dogry bolmaýar. Hudaý talaň ýana zalym bolmadan çykmaly. Iň kölekan zalym näme? Kim bilýäňmi? Iň kölekan zalym şi, bilýän zadyňa amal etmeseň. Her alhamda eliň gawuşdyrypdyrsyň. Gaýril magdub aleyhim ýa Allah bizi ýehudileriň ýoluna salma. Ýehudiler böyle näme etdiler? Ýaňy görýäňmi? Bilip etmäpdirler şular. Bilip dur-da. Westeýkanatha enfusuhum. Çyndan ýürekden bilip dur haklygyny, ýöne inkar etýärler. Bilip amal etmeseň Hudaý Tagalaň ýanynda zalym bolýaň. Ve le in ittaba'te ahwa'ahum eý Muhammed Mustafa eger şol kafirleň müşrikleň haý-höwesinden ittiba etseň haçan min ba'di ma ja'ake minel ilm ylym saňa belli bolandan soram halal haram indi belli boldy ýene-de sen şol haý-höwesiň indi şübheleriň yzyndan gitseň Allah Taala pygamberime näme diýýär inneke izen leminez zalimin sen gaty zalymlardan sen diýýär Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr ki, bir hesabymyz çeken aga, bilip durup amal etmeseň, şu namazda gaýril magdub aleýhim. Ýagny men gahar-gazap salan adamlaryň ýoluna salma. Kim? Ýehudiler. Näme diýip? Olar pygamberzade ki, bilip etmäpdirler diýe. Bilen zadyňy amal etmeli. Bir bolýar mustahap da etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Mustahap da ulakan zat ýogsam özi. Şom Hudaý Taala mustahap diýen etseň et, etmeseň etme diýipdir da. Sen şol el bir ogluňa diýende maşyn ýuw diýen. Oň motor ýuw diýmäpdirsiň-da. Ýuwsa ýuwar, ýuwmasa ýuwmar. Sen bir motorda ýuwsa näme hoş bolar diýdiň. Musab diýenleri dogry etseň, etmeseň günäsi ýok. Emma etseň Hudaý Taala gaty ýakynlyk bar. Oňa aýtjak bolýanym, şerigat boýunça saňa farz diýipdir bize, wajyp diýipdirler, sünnet-i muakkede diýipdirler. Şu zatlary etmeli. Düşünip bilýärmi? Etmeli. Etmekde Hudaýdan towfyk dilemeli. Ýogsa biz zalymlardan bolýar. Yzy şoň dogrulanmaýar, bilýäňmi? Yzy dogrulanmaýar. Inna a'taýnakel kewser oky, inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäniyeke huwel ebter diýýär Hudaý Taala. Eý Muhammed Mustafa, seň duşmanyň saňa ters bolup berlen soňy ýok diýýär. Görýäň hüjreler guryp barýar. Näme guryp barýar hüjreler? Baba sünnete mutabyk diýýär. Haram emende şeýmeli, ämin diýmeli, kabul diýmeli. Ulakan gurundyr ha. Gözüni uruşdyr da bilýäňmi? Şu ihtilaslar biziň gözümiz uruşy ýalak bar ahim, oňa da gözümiz uruşdyr. Sen özüň özüňe bassa bar, ogluňa falan zat etme diýýäň. Edam ha diýipdirsiň ha. Ol etmeg-ä dursun. Ony gidip halka-da jaý edip, oňa-da doga edip berse, sen şol ogla näme diýersiň? Näme diýýän şoň? Sen bir ogluň bar, sen palan zat edam ha diýipdirsiň-de. O oýny etmegine etýär o. Milleti de şoňa çagyrýar, täze doga edip berýär. Allah kuwwat bersin diýýär adam. Oň şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, şulaň okyp beren mowludhanysy, şerigatyň aýtýan zatlary däl-de, muny täze barmaly, muňa ämin-de diýmeli, kabul bolsun diýmeli, şerigatda ýok zada. Ol aýtýarlar-da ulaňka el çek diýmeli. Şulardan näme Hudaý Tagalaň düzgünli bolmaly. Inne şäneke wel ebter şu. Sen Muhammed Musanyň ýoluna ters giden, soňy ýok, gözi görnüp dur da näme. Mundan beter näme gerek, toba etmeklik gerek. Toba etseň Hudaý sana dolanjak ki bilýäň. Dogrulanmanyň ýalylygy şundan derek kylsyn ýani. Oňa çek bolýanym, ýani biz zalymlykdan çykmaly. Hudaý Tagalaň ýanynda zalymlykdan çykyp hata etmeýän ýok agajan. Emma musulmanyň hatasy lehzeyi bolýar, sagaty bolýar. Diýýän. Bularda bilip durna günäni ýalla bagyşla diýip durdyň. Terk edibilmeýän, başagaý bolup ýaň. Aý el çeksen et, ganymat bolsa bolar diýeňak. Başardygyňdan togalanyşýaň. Şu musulmanyň şänine bolmaly zatçy. Emma o ýola girseň diňe ugur çaşgyn ýa. Kad kâne lekum gatdan siz üçin bar aýetun bir nyşany. Fi fi'eteyn iltekata iki jamaat ki birbirine garşy durdular. Fi'etun tukatilu fi sebilillah. Bir jamaat Allah'ın ýolunda uruşýarlar diýýär. Bir wagtda Hudaýa görä bolmak ba, Hudaý üçin bolmak ba. Hudaýa görä bolmak näme? Bolup bersin, şeriata görä bolsun. Hudaý üçin bolmak näme? Niýetiň dogry bolsun. He? Amalyň dogry bolsun, niýetiň dogry bolsun da. Amalyň dogry bolmany, niýetiňi dogrulanyň peýdasy ýok. Gabryň öňünde sen durýaň, namaz okaýaň, Allahu ekber. Sen amalyň dogry diýdi. Soň gabryň öňünde namaz okamak dogry diýdi. Ha, gitdi martada okaýa, öýde okaýa diýdi. Bak, amal dogry diýdi, men ýüregim arassa, ýok. Özüňe baksa görä adam. Külle şu Huda peresti diýdi, özüňize baksaň görüň. Bu gördi sen özüň kabul etýäňmi şony? Ogluň sen tersiňe etýär, däde men sen kabul edýän diýýär. Ýüregim dogrudyr ha diýýär. Näme diýýärsiň oňa? Maşyny hat çekip goýberýär, näme etdiň muny? Däde meň ýüregim arassa. Dogmaňa çenli bilen mana öýüň daşyna ýedi tarap aýlarsyň sen. Palança jeribiň kesir gyýmat gelýär da oňa. Özüňe basaňda sen çydaňak, sen Hudaý talak, aý ýüregiň dogry bolsa bolar ýa, şerigat depeläp doň sen şohy gürrüň bu näme? Wa galallahu inni ma'akum. Allah Taala ýehudilere diýipdir, bize-de şu hitap. Wa galallahu Allah Taala aýtdy diýe inni ma'akum men siz bilen mededim, nusretim, kömegim haçan la in akamtumus salat namaz dogry suratynda ýerine ýetirseňiz we ataytumuz zakat zekatyňyzy berseňiz we amantum bi rusuli men pygamberlerime iman getirseňiz we azzartumuhum şu pygamberi ullamaklyk gerek diýe. Waqridullaha karzan hasana Allaň ýoluna karzy hasan bermeklik gerek diýýär. Şonda Allah men siz bilen diýipdir, da bilýäňmi? Wagty ki biz Hudaý taň aýtýanyna görä bolmasak, Hudaý tarapdan medet ýok ýani. Allah ta tehdit etýär, bilýäňmi? Ki eger siziň ybadatyňyz bolmasa, etaatyňyz bolmasa, Allah Taala men de gaýgym diýär diýipdir, siziň başyňyza näme geljekdigi diýýär-de. Men de gaýgym diýär diýip Kuranda açyk şony aýdygdy. Oňa aýtjak bolýanym, amal edip umydwar bolmaklyk gerek eken. Bir jemaat Allahyň ýolunda, we uhra o bir jemaat kafiratun kafir ola. Nähorum yarawnahum bir-birini görýärler, misleyhim do beraber. Musulmanlar hamana 301 zatmy? Ola kafirler musulmanlar 601 zat görýärler diýe. Aý bular azajyk diýip öňküden de beter şişipdirler bilýäňmi? Musulmanlar 1000 neferi 2000 nefer görüpdirler. Näme bolam? Kän jemaat öňküden de Hudaý tewekkül etipdirler diýe. Olara peýda bolupdyr, olara zerer zerer bolupdyr. Ra'ýel aýn şu gözüň görüşi ýalak. Gözüň de Hudaý talaň elinde da. Men gözüm bilen gördüm, İran Hodra aňyrdan maşyn gelýär. Hom ýolda ýoluň şu gapdalynda demir bar. Dogry şu demiriň ortanyndan urdy ha. Gözi görenak. Gözüň görýär, Hudaýyň emrine görýär. Hudaý ta gözüň islemez, Hudaý islemez, gözüň de gören akýan. Hemme zat şeýle. Şu lehze be lehze Allah Taala biziň etýän işlerimize şoň eradasy bolup durýar. Sen şu tutjak diýýäň, sen şu tutjak diýip barýaň, şu eradasy bar şoň. Sen niýet senden, kast senden öňçe. Emma şu etmese bolmaýar şoň. Towfik bermese bolmaýar ýa. Lehze be lehze şu ýer bir Hudaý Taala şu ýer bir zatçy. Lehze be lehze biziň niýetimize görä şony ýa boldurýar ýa boldurmaýar şu. Nagadar zatlar şu etjek bolýan bolanak. Otam şu suratynda ra'yel ayn eýni gözüň görşi ýaly. Wallahu Allah Taala yu'ayyidu kuwwat berýär bi nasrihi men ýeşa öz mededi bilen her kim islese medet etýär. Inne fi zalike bişik şu ýaňky wakada la ibratun pent ba. Kim üçin? Li ulil absar göz eýesi diýýär. Ýani bir hakykaty görüp düşünjek adamlara, akylly adamlara şunda diýýär, Hudaý Taala ulakan bir nyşany bar diýýär, bilýäňmi? Wagtyňyz bolup barmy? Şeýlemi? Dere çuňa tükenaýa Kur'an wagty. Bir de tagazamşy, ete köplençe bilýänsiňiz, bire iki däne gapy bar da. Bir zenanaly gelseňiz, zenanany o gapydan getirmeli, o tada zenanaly gapy bar. Zenanaly o gapydan girmeli, onu özüň mundan aýlanyp gelmeli. Gitjek de bolanda şeýle. Zenazany mundan bindirmeli, ondan çykyp gitmeli. Bir de säý ediň her ýerde şu gürrüň berlende, dogry şu gürrüň berýäniň maglaýyň gözläp oturyň. Gapdalda otursaň bar başga birine gürrüň berýän Sen şo bir gapdalda başga birine gürrüň berseň sen gapdaldan gulak asýaň. Keýpi ýok-da, özüňe gürrüň berse näçe gulak asarsyň? Başarsaň şu öýde oturyň. Ýa, şunda kän peýda bar-da. Gözläp oturan adamyň ýüzüni gözläp oturmaklykda, ýani o tarapa-da kömek bolýar, gürrüň berjek adama-da, özüňe-de kän kömek bolýar. Ýogsam näme etýär, oňam hawasyny pert bolýar-da bilýäňmi? Allah towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.